Salam mehman dostlar, kemmeňizi hoş gördük diýmek isleýäs. Bugün fazla gepleşigi täze mihmanlar, täze alyp barjy, täze formatda ýene-de siz bilen. Hemmeňizi hoş gördük. Mehmanlar biziň bugünkü mihmanlarymyz bu Tesla hem-de täze ýüz. Ýigitler ilkä hoş gördük. Kiňizde salam aleikum. Wa aleikum. Gatnaşmana razylyk berýäňiz üçin taňry ýalkasyn, işiňizde üstünlük, maşgalaňyza agdy berlik. Mihmanlary tanıştyraly. Tomoşaçylar tanıştyraly. Tesla'na hemmämiz bilýänler, meýlis. Täze ýüz ýalňyşmasam birinji gezek çykýan goýdy interwýuda. Ady Ahmet Redfon gotunna iň bir halanýan, halan dinlenýän oglanyň biri işini özüme gowarýan. İlk bir sorag jogap alşalyň sunugotda näme işler edýäňiz bu günler sen meýlis näme täzelikler edýäň bu günler näme işleň üstünde işleýän? Öňümizde 2 tane klip var edip boldy. Aha. Suiz 3-4 bilen bir Ahmet Can bilen aydımların din fahama din insan kıyımı sordum. O ikisem tayin bir kişi omketlerini kliplerini şunlar. Fakat edildiler sorumuzda yine bırak fitleri köpürtme täze Suiz şu label'lar way'da olanlar bilen bırak. Yani produktları köpürtme. Soňky döwür ady işleýän o. Yok soňky döwür ady işleýän ýaly. Näme üçin öňki ýalyny her kepde oklamak bilemek mümkin bir doğru kabul edemem. Şuma elimde de release'a gitmedik 4 tane aydım dur tay. Ýöne release'a berem go. Näme üçin? Näme diýin? Bir aydym çykarýar da şuma dandyma men tutuş mirabo ratingga ferdim. Adamlar televizor görüň oklar bolsa. Emekçi YouTube görýär. YouTube'da belli bir derejede raspastraniýatsiýa ýaýramak üçin Instagram'da fotoğrafçylyk ýaýramak üçin biraz wagt gerek bolýar produkt çykarmak üçin. Produkty berýänmi? Bir kepde minimum 2 kepde garaşmaly. Ki täze produkt berdiň, köne produktyň öldüýär. Ölmemeligi üçin şolar ýaljak biraz. Label'ın taktikalar bar da. Şoň üçin näme şumadyň hasam birazjyk programly gerek edip bolar. Mesela täze ýüz berdimi? Bir garaşýar. Bu çıkmaly, bunu aljaň almaly. Soňky döwür Wavy müzik bilen işleş başladyň. Şolarda karoçy näýdi? Olar aslında berde, oglanarmy? Ýok, olar aňyrda. Emme bir iki Türkde, bir iki Amerikada ýa-ni edýän işler näme bir label görüşmi? Diňe ýaýratyp berýärler. Aýdymyň ýaýratyp berýärler, YouTube kanallary bar. Bu ilk şoklad eden oklar olur. Bagit tворчество işleyen oglanlar da DJ bolýan. İlk bir kazançmy uğruna dalgaçdan oklar takdir edende. Düşündüm. Türkmen industriyası üçin işleýär aslında. Düşündüm. Edil şon ýalyk bir topary berde döretmek näil pikir edýän? Berde, ol zaten berde ýalyk. Mesela Morforda jara müzik bar. Solar ýalyk. Tiňe ýerleşýän ýerde aşar. Men ýöne bilýän näme pikir edýär başda. Şol 2014, 15, 16 görüklerken çykarýardyň aydym. Simbolum. Omat bara Fitken çykarýardyň. Ýaşlyň hyjyda perwanjan omat. Ýaşdym ýaňmyr 2014 industriýa girdim de. 14 industriýa girdim. Bir tane aydym işledi. Şoňa jowlaram dowam etdi. Omat näme ýetgeş pul ýok, kazanç ýok. Talip simbol ýa okuwdurdyň. Ýetdi işledi palatkada. Men pikir edýärdim, okan ugrun inžener aten kompýuter. Ünsüňi esasy inženerçiliğe berip uje soňga sen üçin, aydym sen üçin ikinji ýere geçdi diýip pikir etdim. Şol wagt aydym men üçin birinji diýip. Aydym men üçin şol wagt birinji diýip nasam diýip. Studiýa gitmeli, studiýa tapmaly, normal işleýän adam tapmaly. O döwren belli bir derejede rap biraz estrada bilen garpan, nasam diýip halkyň owerýär da şoňa. Şoň üçin estrada we dünýäden. O başta mekan bajaýyp bilen başladyk. Hemra bilen mady. Dur gitmesen saklanay. Hemra bardy. Soň Gorwaş bardy, Nowat bardy aralykda. Edip estrada bilen fidet maslamlar bayram çykdy. Bayram bilen işýär. Sondan taňmyza soňa geçdi. Mekanada bardy bayramda soň braç mekanada işledi. Düşündüm. Ýöne ikimiz gurlaşyp oturmaly Ahmet. Saňa köpden mer beresim gelýän sora wad dost men. Ne? Showbizde diýip alaly. Showbizde rap janryna aydym aýdýan oglanarken tugolema. Süleyman Masaprana we Meýlis we şulardan tapawutlykda sen bize näme täzelik getiren öýdýän? Bulardan tapawutlykdan şu
adam täze ýüzüp herkim sorar yani näme üçin täze? Ýok, öyle ýa düşnükli. Täze ýüzümen öýde düşnükli. Mene şu birinji sözüň alay täze diýip. Hiç bolmadyk wagt diýip alalım mysal üçin. Häzirkinde näýleýem öyle. Efendim getirdim hasap edýän şu. Çala. Etekär. Braz. Getirmesen selek bäler falan bir da täze getirmesen. Şöyle şu öňküdaýda otursaň ünsärmäýär hiç kim gadak pedäw. Meni men dinledim arada Tamasel Faz application'da bar eken. Anam ýokarkydan. Anam ýokarkydan beýlekden tapawdy bar. Kaçtım hilit koyada ucu brat. Mum kellesinde aylan geçen zat bilen men kellemde aylan geçen zat. Volleyball safpada etdi. Çok şu bir gördü, çok bravo, çok stil taptır ödünü. Bilen bir kim nasam diýil çykýan zugum standart zug derlerdi diýär ýa. Hop seçek bolunu. Ya bir onu çek bolunu, bir özçe çitkalary bar, özçe okuýjy bar. Nasam diýil. Düşündüm. No, bilen näle durmuş ikiňide de sorag beresim gelýär. Men näşe ýagdaý kän molly. Ödüňizi şowsuzlygyň iň ýokary derejesinde hasap edip gördüňizmi? Şowsuzlygyň? Awa, şowsuzlygyň. Men newdatçyny gaterwet şowsuz adam diýip bir hasap edip gören wagtda barmy? Awa. Bolýar. Ol Braz kiçirak gatymda bolup geçen zat ol. Braz kiçilik näle mektepde boldy. Özi ýaşyny maşwat ullala. Mektepde boldy wala, mektepde boldy. Mektepde boldy. Braz ejizetden wagtlar bolla. Uje lişni problem. Afen? Afen? Ejizden wagty. Awa. Eýlekin ejizden wagtyma bolmady wallahi şükür. Aslında özüň ýöneken emosional adam däl öýdän, ýalňyşmasam. Yo men emosional ýöneken gotdym. Ýeközüm kem çykýar emosional. Düşündüm. Sen şu asal ýalýaňa arasynda sady işleýän. Onuň talandy üçin däl, diňe pul üçin işleşýän aýdym üçin barmy? Byla. Bardy. Baram. Byla. Öňüm bolon. Ve şol wagtdan nägin diýip pul üçin diýilende bar otady. Sana tema ýerä daro bra. Brathing edýän gadansyň garşylygy, Awa. I plus garşyňdakyň talandyny abdakäni ýüze çykarmak. Awa. Şunem şolar ýalat bolsa da ýest. Emmek işlede barmy gadyň? Ay howasly bar, Allah garşyňdakyň eger prosto kaýlar şolar ýaly bolýar näle. Diňe pulny berjek, men bir zat etdi. Özüne hiç howasly. Sen basam prosto gyzykka, çala gyzykka. Pul bilen bir zat etjek, öyle işesine gatykyn oluyor. Dogry. Aslında sen özüň näme üçin rap saýladyň? Başga da janrlar köpe. Men näme düşünürsen kama. Başdanam dinleýärdim. Başda kiçilikdenem dinläp. Kimi halap dinleýärdiň aslında? Hemme kişini dinleýän men alsam var. Şu tanasam dinleýän, tanamasam dinleýän, prosto dinleýän näme ýazýar şu wagt, näme etdiler. Näme üçin rap saýladyň? Aýny kiçilikden dinläp, onuň mara howasyn. Etekak çast minä diýsem bolsa. Bir kere şonsuz bolanok hiçle. Kesel. Men mysal üçin bir gün bir zat dinlemän geçip bilemä. Mysal üçin bir gün ýa dinlemä, ikinji gün dinleýän. Şo derejede keyp alýanmy? Dinleýän zat bilenmi? Şo derejede wažny. Dogry. Geçeňede ol alpetde nahar ediga, keýmet. Sen emmadyň. Aramyzda çalaja bir gurrun başlandy ýöne ýedini alyp gitmedik. Şoför men ýörüýtip bereýin ip pikir edip oturdum. Men şonu bir zat diýdim. Toýa gidende ýanym bilen DJ alyp gidýän zat diýdim. Benim baruna mun ne kena diýdim ot. Näme üçin şeýler? Men bunu ne aslında şeýle sorag bererler. Toýlar aslında diňe DJ-ye geçip barýanlygyna. Näme günäkär, näme sebäpli? We sen garaýsyň şunu. Gatdy dogry sorag bermän. Men şonu näme diýdim bilem. Şunu diýen bir pistana paşyňlar barda. Aha. Şolar beýlen görün, soň diýdim, atak maga bir köp DJ bolam. Ýöne näme üçin şu DJ-ye geçe. Men pikir edýän adam bir başyny ýa aýdymçyny ýa bir rapçyny toýma getirmek bir roskos bol galar diýär. Короче, şo estradyny bir başyny toýuna getirmek roskos bol galar. Ýa-da daşary ýurtda bolýar. Meselem Orfetde
Planin toyunda Igor Krit barıptır. Ya Timothy barıptır. Vaka. Короче, aytsak bolýan gowy sorak ha. Imne şu DJ-laň şu mat köp bölüp toýlaň her bir baran toýunda DJ bolmasy. Bizim belli bir derejede öz şu toýa barýan başlardan hem gerekmi kadiýa. Näde? Живой айдиалар, живой айдиалар. Soňam DJ gelýär, näme şu DJ gelýär. DJ-em şu başa näde plança berip getirýän, DJ-em getirýän ikisem şu wurda diýär bra. Baxşı prosto fudur ba gelip play wafy. DJ-em gelýär, baxşı ýok, ýöne olam play wafy. Rezultat näme? Şolaýdym, aýtdym şu taýda. Da şolaýdym, aýtdy. Hemmek şolaýdym, tanf etdim, da tanf etdi. Bolly bra. Berde baxşylardan hem belli bir derejede gerek. DJ ýakkan aýdymlaram başgaça da. DJ çağıryan Avropa aýdymlary boldy. Что şamal? Ýöne berde baxşı çağırmak fişkasy bolmaly mukadiýen bra. Baxşı gelýär, öz fişkasyny toýunda görkezler bra. Käbir ýerlerde живой orkestrň ýerini hiç tutup bilen ok. Вот именно. Meselem şu mat Drake ya bir daşar ýurt artistler konsert berýärler, näçe şol konsertine barýar. Ol konsertde живой aýdýar bra. Tondan çykaýsyn, aýdyp bilmäýsin. Ya автотюн aparaty diýerler, ya bir zat diýerler, şol şu tap çykyp живой aýdýar. Şol azardy serit oturan adamlara berýärler bra. Bizde belli bir derejede dogry aýtmanda olar ýalgat ýok da. Prosta gellimi da bir adam bardy selfie tap gaýtdy, всё. O rядовой vatda şuma. O bolmaly roşkyş bolmaly, men pikrim. Häzir görersiň DJ-ler вообще de galar. Вообще de köpüler. Köpülüň bar ýa. Köpülüň bar ýaram. Meselem men özüme şu wagt toýa gidende DJ hökman gerek. O timinle bra. Platformalardan paylaşan aýdymlaryňyzdan pul işlemek meselesi. Aslında işleýäňiz men äýle. Ahmet. Ay işleýäsi bah. Ýöne o derejede. Çykarýan çykdyjy platformalar goýan uje merawa plasarka açanda. Dünýä bazarına ýere. O taýda milliard aýdymma. Mesela pikir pul işlemek, atgadarmak, awra. Onu platformalar haýsyn, üçüňüsden olar, haýsyn pullasyn olar. Onu saylanýanlar. O saylanmasaň içinden gow etmeseň içeri tokka. Saylanmak üçin hem ýene-de dinlenjek aýdymlar çykarmaly. Hit ýazmaly. Hit ýazmaly. Dogry. YouTube'dan pul kazanmak için minimum 1 milyonu geçmeli mükaddiyen. Milyon prosmotr, bir produktı. Milyon aksiyonist qow bolmaly. Aksiyonistdan qow bolmaly. Patpishkan aksiyonist. Spotify'da streamler. Näçe köp bolsa, milyonu ya 500 000 geçibilsen, onu eline tutar, pul alıp bolýar. Atak waka ýok. Beşiktaşda alıp 10 000 prosmotr ya 5 000 stream ya 3 000 2 000 stream. O waka ýok. Dogry. Döwrümüziň iň bir aktual temasyna gelelenmi? Ahmediň teklifi boýunça, plagiat meselesi. Ben jogap berem. Jogap ber. Gaşyş jogap ber. Plagiat meselesine. Aslında sen özüňden başda plagiat ulanýadyn. Ýadyňa düşýändir, özüň bilýänsiň. Jeýdi tanyrmak näme? Yo, dawa asy Postyň ara semmala. Ogurlaňym şey dogurlandy. Men özüm ýazýardım. Dur, ondan arada Instagramda bir goýol ýadyma düşýärmi? Bir sady seni bulanýan ýene bir aýdym sulanıp durýarlar. Şo näme bolan? Ol freebie. Ogur. İnternetten satyn alýan saatlar. Bäri köp beýlik satyn alypdyr, men satyn almadım. Köp düşünen o. We men çoň üçin onu Miraboy plaşakda da bermedim. Bizim bärde. Dinleýijiler üçin. Bärde faylanan nokta. Iň soň düşünen oklar adypdy. Вот именно по-любому не понимаю. Bitler var ya ekskluziv onu satyn alyp bolýar. Ya arenda alyp bolýar. Sen arenda aldyňmy? Yo, men ýöne işte free bit bolmagy. Free bit. Arenda alanyň mysal üçin 6 aý bolanýan, 6 aýdan soň kontrakt nämetde, onu şu aýdym näme pol aýmy. Soň 2-3 gün ýanan bir ýere satyn alypdyrmy şonu? Men release etdim, olaýdym. Men release etdim, ondan bir kepde soňam beýlik şo satyn alan oglan release edýär onu. Короче, men release edem soňam bizde kanadyň näçe Shazam tutýar, aýdym Shazam tutýar, bolyn oňaýdym çykýar. Mene plaşatka bermedim, olam satın plaşatka bermedim. Bar tapağım şu. Bolly. Ol oglana da diýdiler, şulaydım plagiat mi plan alypdyr. Ol oglana satyn alyp arenda alypdyr da 6 aýlyk aýdym. Moşma düşe popular bolaydy. Arenda diýen düşünen ok bäri. Arenda satyn alýar, onu ekskluziw satyn almak käm pul.
Arenda näme? 2000 manat, 1000 manat doğru okumuş bedeli. Arenda. Doğru. Niye mesela aytıp geleli? Muman plagiata ne hil serediyan? Plagiat yalnız pelvanzan birinin zahmetini okurlamak bilen desem. Plagiat yalnız. Ben şunu da gen öğrendim. Köpsü atritsadet derlerdi. Doğru değil ya. Yo, edil plagiada atrisada etmeler dof. Atrisat. Men özüm atrisat edem okşamak. Sen adam etsen atrisatla. Ön özümüz ediyadık. Neyle? Yanlışlığını bilyaptık şu adam. Yönü neyle adam fakir. Hatta söz var astani. Dayiqada. Şonu çek bolyanda qalmaq. Anladım. Ferhat, ne toya baryan bu işin. Toya baryan. Toyda kaçan aydınçıyın öz afterska aydım gidyara. Adamlar şoňa ýetgeşik tantam eden oklar. Ya bir dinleýän oklaram. Hitlerle. Hitler. We ol hit bolarlyk derejede bir ýadymda da galan şol aydym diýäňmi? Hit aydym ya. Mesela, näme şol aydym şeň ady? Tapayda şol aydym şeň ady, ha? Macarena. Yo. Cembam paralampa, ram pa pe. Da. Aytkan. Ediladi. Major. Alal mesela mümkün. Şu an Türk menşetine aydı alı erik mi? Kimin fertin toyda o? Sen sözüne de toyda qoq qalmalı işte sen sözüne de düşünüp plan yapmayıp durur. Ama как бы şu oydan aydı. Da moğrula ya folin. Edil gözüm çıkarıp oğurlayalarda. Biz şu doğru medel aliyadık yönü edil acil macine de waqtında böyle bu ama zakanna bir kişinin bitdi. Men özüme mara ne? Oğurlanýar ka duýan o. Misal üçin, bu aýda oğurluk tikipdäsler. Näýle sen dinleýän, ol dinleýän, mun dinleýän, hemmiksin dinleýän. Onu sen fazak gaňly, onu hersinden bir bolak alan duýmaň alasa. Ol haladyň, belki garmoniýa sen meňdeş bolup biler. Yo, sen duýan goýdun goşa. Sen onu çykka bir ýa-da şoňa meňde ýa çalaja meňde ýa-da. Sen onu nişaznanya. Näme üçin? Öňkü döwürdäki aýdymlary var da bilen meýlis. Atawayam? Ýok, atawayam diýeli. O atawayam diýeli. Nur Meret fakirem diýeli. Dinlenýän, ýadymda galýan aýdymlar bardy. Näme üçin şu aşanyň aýdymlar döwrän o? O konkurensiýa ýokdy. Şu döwrün bardyr o konkurensiýa. Konkurensiýa bardyr şu döwrün. Ay. Gir biläjek bir zat ýazdylar da, ýüregi girajek wagtda. Dinlenäjek. O döwür bilýärmi näme diýip jogap bereli hatdaky. O döwür edil şol wagt ýalyk afterski edil şolar ýalyk aýdym ýazýanlar azrak bolan men takyp jogaby bilem okda. Yani beýle şol döwür azrakdyr şolar ýalyk aýdym ýazýan. Olaňym izarlakarsan ogurlaýan tapylýan ekeni. Meselem berde rapçylar ýokka, rap industriýa gir bolnaýl patlap berdi. Moj bir rapçy ýokdy da oma. Bir kuşlan apady da şolar girdi, işledi. Nun immekşi rap aýtjak bolmady. Meselem Sabartyk we Halifa dagy. Şo döwür moj industriýadyr. Ýaşdan mer bar da ara. Ayna nasamger olara Hudaý tarapyn berilen bolarmy berilen. Men ýene bir nämeden görýän, ýa edil şuwatdyna. Biziň pokoleniýamyzyň diýip alaly. Biziň pokoleniýamyzyň aranjировщиклар, kompozitorlar diýil dogdam. Güýmenje köp şuwat, gaterbet. Güýmenje diýeli internet diýeli tehnologiýa ötdi gater. Olar ulan sana gowy işler çykmadan bolýan. O da orada adamlar bar ünsüni şafaada berenler diýip pikir edýän. Fikrimçe. O da tworçystyk, o da sunmat badat elwanda. Şu show bizde industriýada siziň maksadyňyz näme oglar? Diňe aýdym ýazmak, gazanmak, dinletmekmi ýa-da başga bir maksadyňyz barmy? Maksadym bir zatda görkezmek, edip bilýän görkezmek. Onda baýy müzik bar. We geljekde şundan gazanmak. Geljekden ýok gazanmak etdim. Bana ýok gazanmak. Ýöne ahyrna halaýan zat. Insan Ferhat Ahmet, insana bir şu edýän işinden gazanmasaň ondan hewesyňe ma gatşa. Şu wagtça edip gelip dursa. Ýöne çykda çykarmak goňa ýaraýan ki. Halaýan zat etdim. Onda halaýan zatyny çykda çykarmak etdim. Dogry. Näýdi sen näýli? Allah diýen. Allah men Allah. Bil what you know. Bu ýöne prosta owadan gurulacak bolur şu wagt. Allah. Gep owadan. Ýok, sen owadan gurulacak bolur. Gep owadan. Gep bir fa sen adyr diýär, toýa çykýan diýär, sen zikdir, sen alyp barsy diýär. Ondan şunu diýär, gidip ýa men toýdan pul adamlar gurulma adadım. Ma şoň üçin adadım. Ay toýdan pul alýan, ay öňkde urda plan bolup dur.
adamlar çuval wagty, plan wagty barıpdyrlar, ýön aýdyp gaýdypdyrlar. Aýdandyrlar. Belli bir awralar ýöne şol üstün. Gadanmasaň iň soňunda bir götüp gaçýaradyr o. Şonu aýtjak bolýan. Ne diýjek bolýanladym. Bolanokda näme etjek? Yani onu da kovasyna ora etdi. Men şu passasdan keyip alýamam. Çykdyjy dip ütköş çykdyjy çykyp ne oturdy. Nogry. Diýjek bolýanlarym şol. Yani şoň üçin awtyrşlar etdi. Ya bolýa. Bolany ora diňlen passady. Ras aktivist köpelli. Onuň bolýar. Esiňde. Barýaka bolýar. Dogry. Meýli sen aýly? Kim dar o gadanlar? Ben maksadım industriyada da mı? Ha. Industriyada maksat birazcık sunmatımızı öňe bitergi vermek birinci nüans. İkinci nüans уже birazcık авторский aýdym ýazyp öz aýdymlamyzy mировой площадкаларда diňletmek. Üçüncü meselede şumada ütköşkülat ýok ýöne kazanç. Öz şu näil şolar ýaly gowdat ýok öz süýüp edýän işiňden pul kazanmak ýaly. Dagy näme? Şol bagda marlajan bile de netip eder diýen umyt bar içmeli. Netip bolsa. Industriýany şeýle bir derejä getirmeli. Gelerim netip bolsa men umydy men tägem ölemok öldürmärne marlajan. Demin motoryan çara dowam eden şu industriyada. Belli bir derejä getirmeli ki ключевой açar bolosumuz gelýär. Meselem şu orfan industriýasyny alamyzda Rave Music täze çykdy şu. Johnny Elman Andro 3 bol çykdylar. Gönü gidip barýanda ters aýladylar. Industriýa ýetgedi bardan. Öňel Black Star, Timothy, bul ýaryp berdiler. Ama 3 tane oğlan çıktı yok yerden. Patlak çaykak koyuyordular barda. Emmek şimdi çoları dinle diyorlar, oňarýarlar. Johnny Night Prime Brothers. Aha. Короче, Johnny'nin bir interviewsunda diye bu üniversitede girecek bol, doktor bolacak bol bereneken. Kakasy bunu şu aydyma zada goýuberan o, ruhsat beren o. Kasduşna olan eken, yuvaş oğlanlara görsen efirde zatta da çıktı. Ondan Elman, bunun prodüser bolup beran, Elman, onun prodüser. Ondan bu Johnny'nin sataşya, bu tapya. Ondan kakatının yanına var ya Elman. Bana 6 aylık Johnny'ni berdi ya. Eger de rezultat bolmasa diye, karşılığına pulon teklif ediyor diye, yanlış bilmiyorum. Eger de rezultat bolmasa diye oğlum üniversitede falan diye, medikette. Yönü bir de 6 ay vakit berdi ya. Johnny'nin 6 ay diye. İnşo Alle'ye çıktı birinci aydı mı? Şu Alle'ye yanlış bilmiyorum şu 6 ayın ya 4. ayında ya 5. ayında hit boldu. Hit boldu. Kakasy, Johnny'nin geçefi eýlek beýinde uje onu düşündür bolmaýar o. O Johnny näde duýup başyndan geçirdi. Görgülip efire çykyp aýdyp berýär. Ya всегда мечтал ya Paris'e giderdim eliyadi diye arzum dedi ya ha. Şeydi Paris'e vardı diye Eiffel'e bazı şun men arzum hasıl oldu diye. Görgülip beýeli şin göraydı. Dağına. Bah düşündüm. Çolor ýalyk bir zat ededim eliyadi. Nesip boldy inşallah. Düşündüm. Nesinin ka düşünüklü. Düşündüm. Aydymlaňyz köplenç haýsy platformalarda paýlaşýaňyz? Haýsy platformalar ulanýaňyz? Temasyalsaz bar. Türkmen Strayda mesela saytlarda fazla.com. Ne de şöyle ortada yayılan platformlar var, Spotify, Apple düşündüm. Temasyalsaz ile näle işleşýäňiz? Temasyalsaz bilen ne oğlanlar bilen işleşýär. Yeketak. Ne zaten yeketak. Başka yok da. Arkaýyn emme täzekkä. Aslında näil şert bilen işleşýäňiz belli bir siz tarapdan tölenýän tölewami ýa-da olar tarapdan tölenýän? Mogut ýa-da. Mogut. Hudaý ýoly. Ene awtoriýa gowy. Awtoriýa. Ýa-da beri. Bizde zaten bu gede şol gerekde. Ýitiren adym ýok da. Düşündüm. Faz.com işte şolar ýaly. İşleýişine näil baha berýäňiz? Gowy. Malaçy.
Mehman dostlar, gelpeşin esas mihmanlary Meyliscan, Ahmet işinize üstünlük arzu edýän. Dinleýijilerinizi, oglanlary, tomuşakçylary, o täzeliklerini bilen begende turum inşallah. İkiňizden hem o täzelikleri garaşar, Meyliscan aýtýaly. Owy täzelikler getirer diýip ümid edýän. Soňky demeçen. Ahmetcan senden gatwy täzelikleri garaşýanlar. Mehman dostlar gelpeşin kersanyna sizin taýyşlaryňyz boýunça ýörükde sizin halan aýdymçylaryňyzy, tunup işgärlerini çagyryp dururuz. Kommentariyada haýsy aýdymçylar çagyrmak isleýäniňizi diňe türkçe kitleýäňiz, kommentariyada sizin pikirleriňizi garaşar. Bizden daşlaşmaň, Tomaselfar application sarlakom, emişek bilen. Peace. Mehman dostlar, gepleşiň ahyry gelip ýetdi. Biziň gepleşiňizde düşürmäge, taýýarlamaga ýardym edenlik üçin Medet kafesyna Tomaselfar application şeýle de sarlakom internet saýtynyň oglanlaryna taňryalkasyny aýdýas. Gepleşik hakynda pikirleriňizi, soraglaryňyzy we inniki gepleşiklere haýsy mihmanlar gatnaşdyrjakdygymy diňe siz kesitleýäňiz. Kommentariyada öz pikirleriňizi ýazmagy ýatdan çykarmaň. Biziň YouTube kanalymyza agza bolmagy düýbünden ýatdan çykarmaň. Inniki gepleşikde görüşýänçä hoş sag bolun.